Ine şey dip oglanlar bile maslahatlaşyp köweta gidelim diýişdik. Ine köwetada ýetip barýas. Ýanymda näme Rahim agamma Seýdullah hylasaşym, Merdan hylasaşym. Oňa miýegeni bar. Şeýdi büýüşip oglanlar bile maslahatlaşyp gaýtdyk. Ana köwetada nesip edenden gelip ýetdik. Ine bärde de näme TikTok'a video düşeýnip TikTok üçin biraz hiňlenen bolduk. Soňra oglanlar bile maslahatlaşyp bir 40 ýyla gidelim diýdik. Hani 40 ýyla da ýetip barýas bäherden awasynyň. Bäherden itrawynyň sünçi awasy hawa. Ana ýetip barýas. Ana 40 ýylyň gözelligini görýänmi? Maslahatym gowy ber. Gaty gowy ber söz ýok. Barın, gidin, gelin. Diýince alyň. Ine oglanlarym gelýär. Ana Seýdullah, Merdan. Ya da gelýärler bular. O maşinlaryny dözmänem ýuwaşlyk bilen geldiler bular ýolla. Ana. Tebigatyň odanlygy gözelligi bir hil şähtiň açýar. Ya da bolsaň onda da bir hil nasreniýan açýar. Ana Merdanjan. Ana da Seýdullah doktor dostum. Ine de 40 ýylyň bu ada näme? Subra çykyp tomsy bolan soň çekilipdir. Tomsy bolan soň onuň bardykyn adamam ken, otkunam bolan soň herkim diýin jalmany bar ýa. Tonon molya Merdana maňrymdan bärde de näme TikTok üçin video düşeýin diýip ana video düşýär şey diýip diýin jallyklar etdik garaz.